Komentariyalar üýşüp gidipdir dostlar. Part 12 komentariýalaryna başlaýas dostlar. Salam aleykum diýä. Aleykum salam aleykum. Gowme. Salam sen näme üçin owodonjo diýipdir. Teşekkürler. Ýöne sen gözüň barlat. Hemme beýdiýen okmaňa. Uzyn saçly kel gördüňmi diýä. Uzyn saçly kel näil bolýar? Bu dünýäde beren ýagşydyr bolup ýatyr bu soraňla. Tam sen toýda dikdir bolaýda gowy gürleýän, zakaz alyp bereýin gitseň bro diýä. Dikdirler başlamaga şeýit başlaýamy. Salam geçiň, iýip içiň. İçiňiz agyrsa arka tarapa geçip çyçyň. Ýolay oýun etýän dost. Men dikdir bolaýsam, toýuň enesini görýän. Onuň mikrofon jedip salam diýip başlamdan pomidordan başlasalar diýäňmismi? Pod edeni izin etýän niýe? Gapdalynyň gyrasyndan eden okmy? Ýok bol şu ýerden komentariýama gelme. Atam towuk aýda näçe ýumurtga gudlaýar diýär. Günne birini gudlaýar, aýda da 30-31 gün var. 30-31 sansyny gudlaýar. Ýöne sen men kelläme diýse atam bolýarmy? Kelläme hakdyran bolýarmy ýumurtga diýen bolup. Çykdyryp supdyr ýanadyr ýüzüňe. Atam horoz ýumurtga gudlaýarmy diýär. Men owaly dost bilýän, ýylda bir ýumurtga gudlaýan bolmaly horoz. 2 ýylda myrmy, 1 ýylda myrmy gudlaýar. Ýöne bir ýumurtgasyny aýyrýar. Sen bilýärmi kime meňzeýän sany ideal bara kino söýgüniň güýçi şonnak sany diýä. Laga gowy adam bola görsin sany diýäniň. Ýöne men pasportymda bar, nol adamy meňzeýär diýip dur. Pasportyň aşagyna durýar, näçe sany meňzeş adamyň bar diýip. Meňki de ýöne nol görkezip dur. Ondan men şoňa meňzetýärler, meňzeýänmi? Gün ugratýarlar şu suraty multi kahramanymy näme? Ugratmaň aýmaň Özbekçe bilýärmi diýär. Bilaman. Galaýsyz, ýaxşymysyz? Jamşyt ýaxşymy? Öýünde oturupmy? Agam ýalbarýan Ýerwende salam aýda. Ýalbarma haýyşdeň bolýar. Ýerwendlilere salamlar bolsun şoňa adyn. Bedräň türkmençesi näme? Bedräň türkmençesi suw guýulýan enjam diýinmi? Bedräň türkmençesi boşluk. Ýok. İçi boşluk daşy kauçuk. Bilmedim. Şokolat gurlemany öwren şatır diýä. Men geçenki videolarymda şokolat diýip prosto tak prikol üçin gurleýän. Köp sözlerim men prikol üçin gurleýän. Ýene 60 ýaş sözüni, döneýin sözüni prikol üçin gurleýän. Oň üçin sen birinji gede görüpsiň oýtýan meni. Ýöreýän tualetjan. Agam owadan aýsen ýa. Ay men bugün aýnadan gözümize moklaşy. Atam kofisten ukyň getiren ok diýerler diýär. Süýt düşsen ukyň getirýär diýerler diýär. Süýtli kofisten näme bolýar diýär. Süýtli kofisten dosyerdar täşlif ýaly TikTok'a çykyp tanz oýnaýan. Всё. Şu çağa ýöner we sat ýadyňyz näme diýýäňiz diýär. Menem haýrançylar. Şoň bilenim komentariýalarymyzy ýap dostlar.